Lämeli hormatly adamlar, garaşdyk baky bitirip ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şun, hormatly prezidentimiz Gurban Gulberdimuhammedow paýtagtymyzyň eşgürlik we durmuş maksatly desgalyň kemale gelýän ýeri bolan Günorta Künjügüne alınıp berilýän işler bilen tanışdy. Ýurdumyzyň baş şäherini durmuş ykdysady taýdan ösürmek, gurulýan desgalarda milli binagarlyk ýörelgiler bilen häzirki zamanyň ösen tejribesini utgaşdyrmak we paýtagtymyzyň durmuş düzümini kemilleşdirmek bilen baglanşykly meseleler millilizmimiziň hem işelik öns merkezinde saklanýar. Ýer bilen hormatly prezidentimiz ak mermerli paýtagtymyzyň Günorta Künjügüne fiil suwlaryny sowuja akabalaryň we suw toplaýjy desgalaryň gurulşygynyň alınıp barýan ýerine geldi. Merjen paýtagtymyz binagarlyk aýratynlygy, taýdaşlyk ösüşi bilen haýran galdyrýar. Dünýäniň owadan we ýaşaş üçin amatly şertleri özüne jemleýän şäherleriniň hataryny, ornuny barhapy tulandyrýan Aşgabat, teýätin binagarlyk çözgütleri eýe bolan üýe dolşy desgalary bilen bir näçe gedek Guinnessiň bütün dünýä rekordlar kitabyna girdirildi. Munyň özi watanymyzyň baş şäherine alınıp barýan işleriň dünýä nusguluklygynyň aýdyň nyşany bolup durýar. Vice-premier Durduliýew alınıp barýan fiil suwlaryny sowuja akabalaryň we suw toplaýjy desgalaryň gurulşyk işleri şeýlekem diňe bir türkmen halkynyň däl, eýdem tutuş gündogar halklarynyň beýik akıllary Magtymly Pragynyň heýkeliniň ýerleşdirijek ýerleri, onuň tögereklerini awadanlaşdyrmak boýunça ýerine getirilen işler barada hadabat berdi. Hemde bu işler barada ýeňişen maglumatlary berýän taslamalary we çyzgylary görkezdi. Köpetdaň etegindäki ajaýyp ýerlerde bir näçe binagarlyk toplamlary gurulup, ulanmaga berildi. Bu ýerdäki binalar ýol ulak düzümine degişi desgalar, selgäk sowlaklary bilen bir bitigi sazlaşygy emele getirip, şäheriň bu künjeginiň gözelligine gözellik goşýar. Hormatly prezidentimiz görkezlen taslamalar we çyzgylar bilen çykyň tanışyp, olara bir näçe bellikler aýtdy we degişli düzeltişler gerdi. Hormatly prezidentimiz özüniň dostlugy, watan söýjüligi, merdanylyga çagyrýan ajaýyp eserleri bilen dünýäde meşhur bolan Magtymly Pragynyň heýkeliniň we onuň ýanyjyk ýerleriniň awadanlaşdyryşynyň häzirki zamanyň ösen binagarlyk çözgütlerine laýyk gelmelidigini bellidi.